Azerbaycanın prezidenti Transkazar wagtda gazy aktyrjak tarapyň belli bir netije gelmelidigini aýdýar. 25 awgustda Germaniýa Federativ Respublikasynyň kansleri Angela Merkel'iň Azerbayjana eden saparynyň dowamyna Yurdun prezidenti Ilham Aliýew bilen geçiren gepleşikleriniň ýa-ni geçirilen medpuat ýygynyna Aliýew Transkazar barada çykyş etdi. Elbetde Transkaspi geçirjisi wagtda üssaşyr döwletlerden ziyada gazy iýeçilik edýän tarap hassa gyzyklanma bildirmeli. Bu meselede tranzit döwletler inisiatiwa bilen çykyş etmediler diýip Orsiýanyň tas maglumat gullugy hemde Azerbayjanyň resmi türkmen medpuaty bilen alalaşykly iş alyp barýan Trend habar gullugy Aliýewiň sözlerini getirdi. Şonuň üçin egerde Hazar deňiziniň günnäger bölegi öz gadyny Azerbayjanyň şäherinden dünýä bazaryna çykarmagy kararlaşdyrsa, şonu biz elbetde muňa uly gyzyklanma bilen çemeleşip belli bir netije geleriz. Ýöne bu mesele boýunça ilki biz däl-de garşy tarap belli bir netije gelmeli diýip Aliýewiň sözleri medpuat serişdelerine sitirlendi. 12 awgustda Gazagystanyň Aktau şäherinde Hazar ýaka döwletleriniň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen sammitde Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmegi bilen energiýa bilermenleri Transkaspi geçirjisiniň ökbalynyň aýdyňlaşanyny aýdyp çykyş etdiler. Energiýa boýunça halkara bilermenler şu wagt içinde Transkazar geçirjisi wagtda hususan Orsiýet bilen Iranyň daşky gurşaw mysal getirip bu taslama garşy çykyp gelendigini aýdýarlar. Orsiýetiň Daşary işleri ministrligi Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginden 5 gün soň ýaýradan sonra jogap beýanatyna suwlarynyň çäginden geçirji çekilýän döwletleriň özara iki taraplaryň alalaşyk esasyna suw astynyň geçirji çekmäge olara ruhsat berilýändigini ýene-de bir gezek ýatladyp, daşky gurşaw boýunça mesele ýüze çykan halatyny welin Hazar ýaka döwletleriniň ählisiniň bu meseleye gatnaşmagy hukuklydygyny talýar. Galbertede Türkmen prezidentiniň hemde Türkmenistanyň resmi medpuatynyň Hazar üstü geçirji boýunça dymyşlygy uzaga çekdi. Ümsümlik uzaga çeken soň ahyrsan goňşy prezidentiň özü Merkel'iň gapdalyna durup bu mesele wagtyna garşy tarapyň belli bir netije gelmelidigini ýatlatmaly boldy. Reuters'yň maglumatlaryna görä Germaniýa häzirki wagtda Azerbayjanyň soňlugy bilen regionaky beýleki ýurtlar bilen bir hatarda Türkmenistandan hem gaz satyn almagy maksat edinýär. Halkara energiýa bilermeni John Roberts Transkazar boýunça türkmen tarapynyň dymyşlygynyň mümkin bolan sebäpleri barada awgustyň ortasynda Azatlyk radiosyna gurrun beripdi. Bilermeniň anancına görä birinciden Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda bar bolan howpsuzlyk gatnaşyklaryny nazarda tutup prezident Berdimuhammedow Orsiýetiň Transkaspi wagtda närazyçylygynyň ýokdugyny anyk göz ýetirmek isleýär. Ikinciden Türkmen prezidenti Transkaspiden ziyada Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasyndaky gaz sewdasynyň öňkü şertler boýunça täzeden dikeldilmegine has bil baglaýar. Şol sebäpden ol Hazar üstü geçirjini jemgyýetçiligi aýan ýagdaýda gün tertibine girmeýär. Konwensiýanyň kabul edilmeginiň ýa-ni 15 awgustda Berdimuhammedow Orsiýete sapar edip Soçyda Putin bilen gepleşik geçirdi. Türkmen medpuaty bu maglumaty iki lider gaz tuksyz maslahat etdiler diýip habar berenne bolsa, maslahatyň anyk mazmuny onu Transkazaryň maslahat edilip edilmänligi henizem sirligyna galýar. Azerbayjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň Türkmen tarapyny Transkaspi wagtda gaýrata galmaga çagyrýan ähengde çykyş edýän wagty, häzirki wagtda Türkmenistanyň görnüşinden has möhüm çäre, ýagny Amul Hazar 2018 awtoralysyna taýýarlyk görülýär. Prezident telewiziýanyda özüniň düzenli aýdylýan awtolowda garagymna maşyn sürüp ulgum gum depelerine çäge watan ulugy gumdan çykarýar. Transkaspi uruluşyna işe girişilen halatyny onuň üstü bilen türkmen gadyny Azerbayjana, ondan aňry Türkiýanyň üstünden tanapy birigip Ýewropa aktyrmak gözeňinde tutulýar. Bu taslamanyň guruluşyny Ýewropa Birleşigi goldap çykyş edip gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12 iýulyna tanapyň Türkiýede geçirilen açylış dawratyna gatnaşmady. Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginiň öň ýany Rus medpuatyny Ors türkmen gaz sewdasynyň täzeden ýola goýulmak ähtimallygy barada maglumatlar peýda bolupdy.